Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyna Mehriban kıblası Melikguly Berdimuhammedowyň aradan çykma virarly gynanç hatlar gelýär. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin qakyňyz Melikguly Berdimuhammedowyň aradan çykany barda habary şuňur gynanç duýgusy bilen kabul etdik. Onuň tutan ýerli zähmet hemde Türkmen döwletiniň bu halkynyň öňünde bitiren hyzmatlary ýagşylykda ýatlanar. Sizin alhyzretiňizde hemde Türkmenistan halkyna bu agyr ýetki zeraly gynançyny beýan edýän. Beýik bir bardan merhumy iman baýlygyny, size we siziň maşgalaňyzda bolsa duýgu doşlugyny beýan edýän. Hasan Ruhani, İran İslam Respublikasynyň prezidenti. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident. Sizin qakyňyz Melikguly Berdimuhammedowyň bir wagt aradan çykany barda habary şuňur gynanç we hatyrat duýgusy bilen kabul etdim. Size we siziň maşgalaňyzda duýgu doşlugyny beýan edýän. 2019-njy ýyly ejemiň aradan çykma virarly iweren gynanç hatyňyz meniň maşgalam wagt özüm üçin ulgully boldy. Tüýstürekden duýgu doşlugyny beýan edýän. Hemde merhumyň ruhunyň aram tapmagyny dileýän. Moon Jae-in, Koreýa Respublikasynyň prezidenti. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Öwedini dolup bolmajak ýetkäsi de bar eden sizin qakyňyzyň aradan çykanyny zeraly duýgu doşlugyny bildirýän. Mongol halkynyň adyny we öz adymdan size siziň maşgalaňyzda dogan garnaşlaryňyzda çuňur gynançyny beýan edýän. Hatmagayn Batulga, Mongoliýanyň prezidenti. Şeýle hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow İslam hyzmatdaşlyk guramatynyň baş sekretary Yusuf Ahmad Al-Usaymin, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň milli adlyklaryň işi boýunça ýokary komissary Kayrat Abdurrahmanow, bütün dünýä saglyk guraş guramatynyň Ýewropa sebti boýunça idarasynyň direktory Dr. Hans Kluge, Fransa Türkmenistan Sewda Palatasynyň başlygy Jil Remy we baş sekretary Daniel Pato, Yapon Türkmen parlamentary dostlyk toparynyň ýolbaşçy, Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň deputaty Toshiaki Endo çuňur gynançlaryny bildirdiler. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Mitsubishi Corporation kompaniýasynyň prezidenti we baş ýerine ýetirji direktory Takehiko Kakauichi, LG International Corporation kompaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktory Yoon Chun Sung, Hyundai Corporation kompaniýasynyň uly ýerine ýetirji vice-prezidenti Nam Gin-ho, Engin Group Consortium kompaniýalar toparynyň ýolbaşçy Engin Kala, Kotam Enterprises Ltd kompaniýasynyň vice-prezidenti Seda Gengoru, Hospital International GmbH Nemis kompaniýasynyň Türkmenistanyň wekilleri Atabayev we Ulrich Ferber, aýdymçy Diana Gurskaya, Moskwa şäheri döwürdeşlik we gollaw sözlerini beýan etdiler. Watanyň wepaly ogly Melikguly Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanlar diýilip gynanç hatlaryna bellendiýär. Watan habarlar gepleşimizde dowam edýäs. Birleşmiş Milletler Guramasyndan gelip gowşan hoş habarlar garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzyň belent halkara awraýynyň Birleşmiş Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygyň strategik ýasytynyň nowatdaky suwtnamasyna gürli. Şeýlelikde 2021-nji ýylyň 20-nji aprelini Birleşmiş Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň dowamyny Türkmenistan gender deňligi meseleleri we wenalaryň hukuklaryny hemde mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça idarasynyň ýerine ýetirji geňeşiniň agdalygyna 2020-2024-nji ýyllar döwür üçin saýlanly. Mundan başga 21 aprelde Şwitsariýa Konfederatsiýasynyň Ženewa şäherinde geçirilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň 69-njy mejlisiniň dowamyny Türkmenistan bu guramanyň 2021-2023-nji ýyllar döwür üçin vice başlyk hökmüni bir agızdan saýlanly. Beýtarap Türkmenistan hormatly prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyny parahatçylyk söýjülük, açyk kapylar we netijeli hyzmatdaşlyk tiýatyny üstünlikle amala aşyrmak bilen saýlaw alan ugruny üýtgüksiz erýär. Şunu Birleşmiş Milletler Guramasy bilen köp ugurly netijeli gatnaşyklar ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär.
Şol gatnaşyklar soňky ýyllarda täze mazmuny boldy. Birleşmiş Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň işiniň esasy urlaryny ykdysady hyzmatdaşlyk we goşulşmak, sewda, uly, energetika, ekologiýa we daşky urşaw, durnukly ötüş maksatnamasyny durmuşa geçirmek we beýlekler degişdiler. Beden ýurdumyz bu ugurlarda özara gatnaşyklar meselelerini esasy orna eýlemek bilen olaryň sağlaşykly çözgütlerini işläp dizmäge anyk goşundyny goşýar. Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň dowlat hukukly agdaty bolup, hemde bu ugurda esas halkara konvensiýalaryna goşulmak bilen Birleşmiş Milletler Guramasy Venallar düzüminiň ýerine ýetiriji geňeşi boýunça ýetgiderli çäýerler görýär. Hemde öz üstüne alan borçnamalaryny üýtgüsiz eýerýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň adagdalyň düzümleri nowatda gerek saýlanmagy, beýtarap döwletimizde toplan tejribesini paýlaşmagy, hemde bilelikdäki teklipler we çözgütleri işläp taýýarlamagy we kabul etmäge göz-göne gatnaşmagy mümkinçilik berýär. Şol çözgütler halkara hyzmatdaşlygyny onuň esasy urlaryna putulandyrmagy, ötüşiň sewit we dünýä derejesindäki işlerini işleňişdirmäge, dünýä halklarynyň durmuş derejesini we hilini ýokurlandyrmagy gönükdirlendir. Birleşmiş Milletler Guramasy bilen watanymyzyň özara gatnaşyklarynyň okgunly strategiýasy Türkmen tarapynyň teklibi boýunça kabul edilen kararnamalarda da öz beýany tapýar. Bizim ýurdumyz Birleşmiş Milletler Guramasynyň awraýly edaralarynyň düzümine saýlanmak bilen geljekde de netijeli halkara gatnaşyklaryny giňeltmäge hemme tarap bilen ýardym etmegi maksat edinip, parakaçylyk dörejlikli kuwatyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň yglandyň durnukly ötüş maksatlaryna ýetmäge gönükdirýär. Şuň Mar Welat merkezinde Türkmen bedewiniň milli bayramyna başlanan bayramçylyk şäherleri geçirildi. Dawarlarda däp bolan at şapşyklaryna aýratyn orun berildi. Bir karar döwleti rowşen ur bedew. Maryanyň açylyk sport toplumynyň çäklerine Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alamaýynyň bayramyna nasibetli giňden ýaýganylan medeni köpçülikleriň şäherleriň dawarlary belent boldy. Bu ýerde ýurdumyzyň medenet we sunugy saatlarynyň çykyşlaryna giň gerim berildi. Belli sahna saatlary, ýaş artistler, tans we folklor toparlary öz çykyşlaryna ata watanymyzyň berqarar döwletimiziň bagtyýalyk döwrüniň rowaçlyklardyr ösüşleriniň hormatly prezidentimiziň ýylyrt berkbetli, döwlet ähmetli beýik işleriniň Türkmeniň gelden ýurup, gamışgylyk bedewleriniň agdy ýerleriniň dost doganyň wasbyny ýetirdiler. Açylyk sport toplumynyň şäherlerine halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklary, zekine zerýärleriň we ýyly hünärli zinanlaryň döreden önümler görkezildi.
Munyň özi şöhratly pederlerimiziň atalaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň, döwürleriň we nesilleriň arawarlanşygyna öwürlip, olaryň döwürwap derejede kämilleşdirilýänini we münasip dowam etdirilýänini alamatlandyrýar. Mariýanyň Vilayet taryhy we ülkany uranış muzeýiniň göçme sergisiniň gymmatlyklary, bedewatlarynyň halkymyzyň bütün taryhynyň dowamyna türkmenleriň ýanyna bolanyny aýdyň şaýatlygy diýär. Köp sany suratkeşler bekişli bedewlere bagşlanan surat eserlerini görkezdiler. Şeýlede bir ýerde heýkeltaraşlaryň, halçy gelin-gyýlaryň, zergärleriň, atesbaplaryny taýýarlaýan ustalaryň we beýlekleriň işleri görkezildi. Soňra Türkmen medewiniň milli bayramy, Türkmen alamaýynyň bayramy münasibetli bayramçylyk atçapşyklaryna badalga berildi. Birinji çapşykda ýurdumyzyň ähli welaýetleriniň wekilleri bolan 7-nji çapykdywarlary ýaşa goşuldylar. Olaryň arasynda Daşawat atçylyk sport toplumynyň Mehek diýen bedewi ýeňji boldy. Çapykdywar Mehmedowyň çapan bu bedewi belinen 1000 metr aralygy 1 minut 7 sekundda geçme başardy. Ine de atlar soňky ürümden dogry ýol üstüler. Ine de soňky 400 metrlik menzil. Atda ayak bolsa ýözüge tiň bolmaly. Ine çapyk ýotadan tartyryp gelýän ajaýyp bedewler, olary bolsa yetkinjekler erke diýäler. Ine peýmanym özüniň aýagyryşyny batlandyrýar. Ine Mehek özüniň aýagyryşyny hassa batlandyryp ardyly, Pellahana birinji bolup gelmegde başardy. Ýeňjiniň hormatyna ýanglanan aýdymdyrsaýlaram, bugünkü bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapşyklaryna öz boşly bedeg berdi. Arka dağın mehrinden suw içeldir gözleri, eder men ağlamayım servizin atmedim. Soňra welaýatlanyň her birinden we Aşgabat şäherininden usta çapykdywarlar gezekli gezene 1200 metr aralyga 6 çapşyklaryň her birine gatnaşdylar. Ahal welaýatynyň bedewleriniň arasynda geçirilen ýarışda Pellahana ilkinji bolup Türkmenmaşydaky Nevite gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň Beglerim diýen aty geldi. Usta çapykdywar Begliýewiň çapan bedewi 1 minut 12,17 sekund wagt görkezdi. Yine mehvan illeşler görüşüňiz ýa atlar soňky ürümden dogry ýol üstüler. Öňde soňky 400 metrlik mendil. Bu mendille diňe aýagy ýynnam ýugurup aty ýeňiş ýaran bolar. Ine diýleşiňde häzir mene beýlerim özüniň aýagyryny hassa batlandyryp ardyly Pellahana okturylyp gelýär. Ine ol beýlek atlardan az kim arany açyp Pellahanadan birinji bolup geçmegde başarýar. Berekella beýlerim berekella. Goý ýeneki toýlarda da şeýle ýeňişlerde de ýaran bolsun. Soňra bayramçylyk at çapşygyna Balkan welaýatynyň bedewleriniň arasynda geçirilen ýaşda çapykdywar Türkeşbaýewiň çapan gaýra diýnaty Pellahanadan ilkinji bolup geçdi. Türkmenistanyň Nevitga toplumynyň Türkmenga döwlet konseriniň bedewi belinen aralygy 1 minut 19,11 sekundda ezberlik bilen geçme başardy. Ine de atlar dogry ýola düşdiler. Ine soňky 400 metrlik mendil ýynnamdan taýlaýan bu mendille gaýra ýeňiş gadanarym gaýr bedew sebäbi olar ýiti görüş alyp barýarlar. Ine dartlyny pursatlar, çekeleşikli pursatlar bilen atlar Pellahana goýlak gelýärler. Gaýr bedew ine diýden çekeleşikli pursatlar. Bugünkü bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapşyklary diýsen gyrykly hemde dartgan ýagdaýda geçdi. Oňa da Şawat welaýatynyň bedewleri goşuldylar. Olaryň arasynda 3-nji derejeli çapykdywar Berdimuhammedowyň çapan Daşawat welaýat polisiýa müdürlüğiniň gardaşym diýen aty 1 minut 16,14 sekund wagt görkezip Pellahanadan ilkinji bolup ezberlik bilen geçme başardy. Nädir gardaşym ýarsyn öňün çekýär. Ine de atlar soňky ürümden dogry ýol üstüler. Ine bir-birinden ýynnam nurana bedewlerimiz. Gardaşym ýarsyn öňün çekýär. Öňde ardyly Pellahana beýlek atlaryň özleriniň aýagyryny hassa batlandyrýarlar. Ine gardaşym ine ol beýlek atlardan arany epet açyp Pellahanadan birinji bolup geçmegde başarýar. Berekella gardaşym, berekella.
Ussa dutarçylaryň ýerine ýetiren aýdymy bugünkü dabara öl goşly bedeg berdi. Nowatdaky 1200 metr aralyga 4 ýaşar atlaryň gatnaşmagyna Lewat welaýatynyň bedewleriniň arasyna geçirilen ýarşda Keýmer diýen bedew 1 minut 18,17 sekund wagt bilen pellehanadan ilkinji bolup geçme başardy. Lewat welaýatynyň polisiýa müdürlüğiniň bu atyny Çapyksybar Tejenow ussatlykdan çapdy. Ine de atlar soňky öwrümden dogry ýola düşýärler. Ne çapyk ýodadyň içinden bolsaňa Keýmer alyp gelýär. Ne de biz Keýmer synlýar. Ine öňde ardyly pellahana golaýlak gelýän Keýmer görýär. Keýmerine kim-kimden aran açýar. Ine şol aran açyp berişini de ol pellahanadan birinji bolup geçmekde başarýar. Berekella Keýmer, berekella. Nowatdaky çapşykda Mary welaýatynyň bedewleri ýarşa goşuldylar. Şunda bellinen 1200 metr aralygy Margad üçünçülük kärhanasynyň Dorburgut diýen aty ýeňiji bolmagy başardy. Ussa Çapyksybar agamlatyň çapan bu bedewi 1 minut 19,12 sekund wagt gorkady. Ine de atlar soňky öwrümden dogry ýola düşdiler. Yinnamdan taýlan soňky 400 metrlik mendil. Yinnamy taýlan bu mendille ine ýeňje bayraklar garaşýar. Ine tiýnalyň tomat ediliň mehriban ýyllaşlar. Dorburgut şol tüýnük gerçine de görseňiz ýaly pellahanadan birinji bolup geçmekde başardy. Dorburgut 6-njy çapşyň ýeňjide bolup öz jan köýerlerini begendirdi. Bayramçylyk at çapşygyna Aşgabat şäheriniň bedewleriniň arasyndaky ýarış 1200 metr aralygy 3 ýaşar atlaryň arasyna geçirildi. Şunda 3-nji derejeli Çapyksybar Bawalyýewiň çapan Türkmenistanyň baş prokuraturasyna degişli bolan Leyli Taş diýen bedewi pellehanadan ilkinji bolup geçme başardy. Ine de atlar soňky öwrümden dogry ýola düşdiler. Ine de soňky 400 metrlik mendil yinnamdan taýlan bu mendille Leyli Taş öz yinnamlygyny görkezerm ka gelin tiýnalyň tomat ediliň. Häzirim Leyli Taş ýaşyň öňüni çekmegini dowam edýär. Ine 3-nji derejeli Edwer Çapyksybar ýigitimiz bedirgen Bawaly Leyli Taş bilen öňe okturylyp gelýär. Ine ol pogelsine pellahanadan birinji bolup geçmegde başarýar. Bayramçylygyň şanyna gurulan at çapşygynyň jemleji tekin çapşygyna ýurdumynyň ähli welaýatlarynyň Halipa Çapyksybarlar gatnaşdylar. Olar bu ýaşda haýsy aty çapyp, ýaşa gatnaşmaklaryny keýfitlemek üçin biç atışdylar. Halkymynyň bijeli oglan aglamaz diýen atalar sözünden ugur alyp, Halipa Çapyksybarlar nesibesinden çykan bedew atlanyp ýaşa goşuldylar. Halipalaryň çapşygy bedew jan köýerleriň üstüni hasam özüne çekdi. Ine de atlar ýola düşdiler. Ine tiýnalyň tomat ediliň mehriban ýyllaşlar. Ine adyr taplanaryň gapdalynyň boldy. Kadaly bar ya, kadaly çapyk ýodadyň içinden at bar ya. Taplanar boldy, orta urparakdan bar ya. Çapyk ýodadyň içinden kadaly alýa. Kadaly ine Agal welaýatynyň gelen Halipa Amal Tuğanyrdy Guljanow kadaly bilen ýarşyň öňüne çekýär. Ine beýlekatlarym öňden barýan Kadalyň deňine ýetmäge çalşýarlar ýöne häzir atulma Kadaly öňden gelmegini dowam edýär. Taplanar ine etaty ýiti görüş. Taplanar bilen Kadalyň arasynda barýa. Halipalar gelýär, halipalar. Şöhrat ede halipalar. Goýsyň ajaýyp ahlakyňyzdan, dehiningizden şeýle ajaýyp atlar toýlarda üstünlük kazandyn. Türkmen eline şan getirdin, şöhrat getirdin. Ine görseňiz ýaly Kadaly ardyly pellahana barha golaýlak gelýär. Halipalarymyz ine ýaşlygyny ýatlap atlary erk edýän halipalarymyz toýup edýär. Kadaly gelýär. Agal welaýatynyň gelen Halipa Tuğanyrdy Guljanow bugünkü toý gününde Kadaly bilen öz ýeňşini bayram edýär. Ine gahryman arkadaşymyň, hormatly prezidentimiziň şah howgadyny münasip bolýar. Şeýlelikde Halipa Çapyksybarlaryň arasyna geçirilen ýaşda Mary döwlet athanasynyň Kadaly diýen aty bellinen 1000 metr aralygy 1 minut 11,11 sekundda ezberlik ussatlykla geçmek başardy.
Türkmen medewiniň milli bayramynyň hormatyna başlanyp ýetkinjek çapyk tuwalaryň arasyna geçirilen at çapşygyna ýeňji bolan ýetkinjek çapyk tuwal Mämedowa Mehriban Akadamynyň adyndan sowgat dawar alýar diýdi goşurly. Hormatly prezidentimiň sowgatyna münasip bolan çapyk tuwal Gahraman Akadamyda hoşalyk bildirip Türkmen medewiniň şan şöhratynyň arşa galmagyna edýän taýsir tagallar üçin Mehriban Akadamyda alkyş sözlerini aýtdy. Ben daha çok öğretmenlerin yaşak Mehmet Bayram bu meharatlatımdan yenici oldum. Veren mümkünlüklerle Kahraman Akadamyda köp sağ olsun aydiyoruz. Kahraman Akadamyda can sağ olsun, ömür uzak olsun, bayram kutlu olsun nakranatımda. Umumy milli dawara Türkmen medewiniň milli bayram münasibetli geçirilen at çapşyklary ýurdumyzda bedew goýulýan hormatyň ullugyny şöhlenendirýär. Ullaryň arasyna geçirilen at çapşygyny ýeňizi bolanlaram fiýleglany. Olar fiýlegler üçin Mehriban Akadamyda tüýs sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Ine şu gün maratçylyk sport toplumyna Türkmen medewiniň milli bayramçylygy münasibetli at çapşygy geçirildi. Şol at çapşygyň 4-nji çapşygyna gardaşym diýen atym bilen Mehriban Akadamy siziň şat erpaňyňyza münasip boldum. Mehriban Akadamy şat erpaňyň üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Mehriban Akadamy siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutmly işleňiz elme damy rowaj alsyn. Toylar toýulaşsyn. Sag bolun. Mälim şäli her kwatda Türkmenistanyň atçylyk sportunyň durly görnüşlerini wagt etmäge äger tul ünserliýär. Munyň özi ýurdumynyň atçylygyny mundan meýlekde ösdirmek, şöhrat gazanan ahalteke bedewlerini ösdirip ýetişdirmek boýunça tohumçylyk işini kämilleşdirmek, çapyk tuwallary we sport bedewlerini halkara ýarşylaryna taýýarlamak bilen günden-güne baglanyş kyllar. Bedewleriň bu öz borçly tohumny ören belet we oňa sarpa goýan Mehriban Akadamynyň ahalteke bedewi biziň bu ýsanjymyz we şöhratymyz atly kitabyna belleşýärli ahalteke bedewler diňe bir dep bolan at çapşyklaryna däl, eýsem atçylyk sportunyň beýleki görnüşlerine de ajaýyp netijeler görkezýärler. Ahalteke bedewleriniň görnükli wekilleri dünýä atçylyk sportunyň we olimpik hereketiniň taryhyna öz münasip orun tapdylar. Sonra bayramçylyk münasibetli halipa çapyk tuwalaryň arasyna geçirilen at çapşygyna baş bayragy Kuljanow münasip boldy. Ýeňje Mehriban Akadamynyň şat erpaýy awtology goşurly. Gahraman Akadamynyň sowgatyny kabul eden halipa çapyk tuwalaryň şatlygynyň çägi bolmady. Ganatly bedewler türkmen halkynyň durmuşynda möhüm orna eýelýär. Bugün pederlerimizden miras galan asly atşynasyk ýörelgeleri hormatly prezidentimiň tagallasy bilen döwürwap derejede sürlýär. Şat erpaýynyň eýesi hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan etdi. Assalamu alaykum. Hormatly arkada prezidentimiz. Şu meniň durmuşymda goşa toy atagynan ýerde toy bolar. At murat men hemine şu attan murat tapdym. Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmenistanyň halk aşnasy diýilen hormatly adam münasip boldum. Ine bugün kunam mari atçylyk sport toplumyna halipa çapyklaryň arasynda geçirilen ýarşda ýeňji bolmak bagty baňa meýesler etdi. Pursatdan peýdalanyp hormatly arkada prezidentimizi, ahli türkmen halkymy, türkmen bedewiniň milli bayramy, türkmen alawaýynyň bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, ýyl ýurt bahwitli, dünýä ähmiýetli tutýan tutumly işler mundan meýlekem rowaşlyklara beslensin. Mehriban Akadamynyň baş bayragyna münasip bolan ýeňjiniň ýeňil awtologyny milli desturlar esasyna ak zat alnyňa ýaşy diýen asly ýörelge ýerip, ýaşy niýet bilen agun sepilli hemde beýleki desturlar berjaýdyly. Bu desturlar her bir bayragyň ýeňje özlerine bildirilen uly hormat hökmüne kabul edilýänliginiň, şeýlelikde asly ýörelgeleriň ösdirilýänliginiň nowata gysutnamasyna urly. Marwulat kitapxanasyna Türkmen bedewi we dünýäniň seýçilik synoda atly 13-nji ilmi mahsulat geçirildi. Bu doklan forum bu ulgamda taryhy tejribeni we häzirki zaman tejribesini, halkara ilmi barlyk ulgamyna gatnaşyklaryň uğurlaryny ködürleýär. Bekişli bedewleriň hakykat jan koýary we olary sarpa goýan ajaýyp çapyk fuwar hemde atçylyk sportuny ýandygsız wagt edýän milli liderimiziň giňerimli tagalarlaryny netijesinde täze taryhy ýamdy akaltyky bedewi häzirki Türkmenistanyň esasyny nişanyny döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ara baglanyşygynyň aýdyň alamatyny urly.
Çıkışlarda ahalteke bedewlerimizin dünýädäki şöhratyny täzeden dikeltmek işindäki egurduly hyzmatyň milli lidermide degişligi aýratyn nyktaly. Döwlet başlarymyzyň taglaalary we gollawlary bilen milli atşynaslyk ýurdumyzyň durmuşyna münasip orny ýa bolup, halkymyzyň mirasyny, medeniýetini, taryhy tejribesini hemde onuň zäkmetseýörligini, dürüjülük taýdan işçiligini we ilhamyny özüne jemledi. Döwürlerden geçip menzillere aşyan ganatly ahalteki bedewlerimiz hormatly prezidentimiň Gurban Berdimuhammedowyň belleşi ýaly dünýä boýunça deňsiz taýsyz ýürüýüşini dowam edip, wäkmetiň we dürüjülük başlangyçlarynyň sağlaşygyny, ilhamyň, gözelligiň we peýekligiň güýjüni alamatlanýar. Şoň urady biz täze ýamda ajaýyp bekişli bedewleriň hiç öçmejek şöhratynyň täze belentliklere galyp, hasam uly güýç bilen, nur saçmak bilen, halklaryň awadançylygynyň, yer ýüzüne dostlygyň we parahatçylygyň bekbidine beýik maksatlary tarap biziň ýollarymyza şuwla saçýanlygyny buýsanç bilen nykdap bilersilip, çykyşlarda aýratyn nyktaly. Halkymyz dünýä seçkiçilik sunuwatynyň deňsiz taýsyz eserini bagş etmek bilen birlikde, bajaýyp atlaryň tapawutly käsitlerini we genofonduny hemişe kämilleşdirmek bilen gadymy tohumatlaryň arastalygyny ýüzýyllyklaryň içinden geçirip, şuňlara getirmek başardy. Häzir biz adra waty ulan bedewleriň şöhratynyň arşa galýanynyň hakyky şaýatlar bolýar. Bedewler halkymyzyň aýratyn buýsanjy we ilhamy, kalbynyň ganaty, bakasy milli baýly bolupdy we şeýle bolmagyny alýar. Masada 60'lar Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmüň watan ýylyna geçirilýän häzirki dawarlaryň diýarymyzyň atşynaslygynyň gadynyň üstünlükleri bilen dünýä jemgyýetçiligini tanyşdyrmagy, özara tejribe alşmak hemde daşary ýurtly kärdeşler, assosiasiýalar we puwdoklaryň guramalar şeýle hususy atşynaslar bilen özara bekbetli hyzmatdaşlygy giňeltmäge ýardam berjekdigini anam bildirdiler. Masadyň ahyryny 60'lar hormatly prezidentimiň ýyllanma kabul edip, Türkmen atçylyk puwdogyny ösdürmäge berýän ul ünsi, puwdog künermeler barada galadasy, hemde onuň maddi enjamlaryň binýadyny puturlandyrmak urnaky hemişelik kömek üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmüň watan ýylyna ýurdumyzda türkmen bedewiniň milli bayramy hemde türkmen alabaýynyň bayramy ilkinji gedek bilelikde bellenýär. Bu bolsa garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllygyny, Aşgabat şäheriniň esatlandyrylmagynyň 140 ýyllygyny ajaýyp sowatdyr. Bu şanly waka münasibetli paýtatymyzda geçirilen bayramçylyk konsertden Truwaşdan ýokary ruh galkynşy boldy. Paýtatymyzyň gözel günçegine yerleşýän meýdançada türkmen bedewiniň milli bayramy we türkmen alabaýynyň bayramy münasibetli aýdym sal dawara geçirildi. Onu ýurdumyzyň soňky dostlarynyň başy sadanlarynyň ýerine ýetirmeklerine belentden ýanglanan gahrman arkadagymyzyň alyp barýan beý işlerini, bekişli bedewlerimiz wagt edýän aýdym saatlar, edebi çeper çykyşlar bu ýere ýagnananlarda ýakynly täsirler galyrdy. Berkar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, arkada prezidentimiziň parasatly başçylygyna, ýurdumyzda ahalteka atlarynyň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda, asyrlyň dowamyna kämilleşip, soňky derejesine geten seyitçilik görelgilerini düýpli öwrenmekde, gorap saklamakda we baýlaşdyrmakda beýmeçe işler amala aşyryldy. Türkmen bedewiniň milli bayramynyň we türkmen alabaýynyň bayramynyň öň ýanyna paýtatymyzyň Owuzkent mehmanhanasyna geçirilen Halkara Ahalteka Atçylyk Assosiasiýasynyň 11-nji mejlisi umumy adamzat gymmatlyklarynyň genji hadynasyna urlen ahalteka bedewlerimizin şan şöhratyny wagt etmekde, ösdürmekde möhüm ähmiýete eýe bolan wakalaryň biri boldy. Häzirki wagtda ýurdumyzyň, şeýle paýtatymyzyň äkli günjeklerini gulşap alan bayramçylyk çäreleriniň çäklerini geçirilen dawara sözüň dogry manysyna ahalteka bedewleriniň halkymyz üçin milli gymmatlyk hökmündäki möhüm ähmiýetini açyp görkezdi. Dawaran geçirilen ýerine şekillendirçi Amal Haşam sunuwatynyň eserleri öz bolşly gözellik çaýdy. Dürüjülük eserlerine köpüýe üçin suratlandyrılan ahalteka bedew we türkmen alabaýy, ajaýyp türkmen tebigaty milli toý dawaralary bilen sazlaşykly şekillendirilipdir. Bu bolsa olaň sunugy derejesinde gymmatlygyny has artyryp, dürüjülük işiniň kämil çykmagyna şert öredýär. Dawarada ýaş dehinerden düzülen aýdym saat toporlary, bekişli bedewlerimize bagyşlanan aýdymlary, Qadymy türkmen halk saatlaryny, şeýle hem edel saat çykyşlary usatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Şeýle meden çärilen ýaş nesilleň milli gymmatlyklarymyz bilen içkin tanyşmagyna, öwrenmegine giň mümkinçilikler döredýän önem aýratyn bellemek gerek. Mälum bolşaly asyrlaryň dowamyna türkmen bedewleri öz ýennamlygy, owadanlygy bilen görenleri haýrany goýupdyr. Arkada prezidentimiň aýdaşy ýaly, ahalteka bedewleri merdany halkymyzyň dünýä çykaran gaýtalanmajak beýik we öz bolşly sunuwatydyr. Ular dünýä bedewleriniň naýbaşy hataplanýar.
Hormatly prezidentimizin atdy Wepa da var Sapa da adly kitabyna Türkmen halkynyň ykbalynyň, taryhynyň, kalbynyň bede wat bilen bitewligi ören ýynçylyk bilen iýerlenýär. Halkymyz gamşguluk bedewlerini, alawa ýitlerine ören buýsunýar. Ynha şu günler bolsa pederlerimiziň pehim paýhasyndan dören bir mukaddeslikliň şanyna goşa toý tutulýar. Bayramçylyk tawralarynyň şatlyk şowhuny, agşama çerli paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryny täze ýeňişleri ruhlandyrýar. Dabaran ahyryna behişli bedewlerimiziň türkmen alawaýlarynyň halkara awraýyny belende galdyrmakda beýik işler alyp barýan gahrman arkadagymyza alkyş sözleri belenden ýanglandy. Hormatly prezidentimizin başdanlygyna Türkmenistan parahatçylygyň we ynanışmagyň watany ýylyna bagtyar türkmen halkynyň her bir güni toýdur bayramlary, ajaýyp wakalary we taryhy seneleri ötsenýär. Ine bu günem Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň talip ýaşary Halipa Mollumlyň ýolbaşçylygyny Halkara Ahaltek Asylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen Alawa Aýtlar Assosiasiýasynyň merkezinde bolup, oň muzeýine we kitapxanasyna gedelenjetdiler. Bu okuw gedelenji edip ýarymyzda giňden bellenýän Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli geçirildi. Muzeýde talip ýaşar Halipa Mollumlyň ýolbaşçylygyna ol ýerde ýerleşdirilen behişli bedewlerimiziň heýkellerini, ahaltekatlarynyň saýytwaplaryny hemde Türkmen alawaýlarynyň heýkellerini ýakyndan tinlediler. Bu ýerde ýerleşen kitapxanada gahrman arkadagymyzyň behişli bedewlerimize bagyşlap ýazan şair eserleri, şeýle-de behişli bedewlerimize Türkmen alawaýlaryna basynyň suret eserleri we nepit hallarym ýerleşdirilipdir. Hormat abunlarını olsa yurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 22 aprel saat 20-den 23 aprel saat 20-nji boljak wa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýilesi 9-14 metr käýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal üfer howa gijesine 14-19 gradus, gündüzüne 26-31 gradus, kenerak taraplaryna bolsa 16-21 gradus maýl bolar. Akyl welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýilesi 9-14 metr ýetýän şemal üfer howa gijesine 12-17 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günni ordan tiýilesi 8-13 metr ýetýän şemal üfer howa gijesine 9-14 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada günni ordan tiýilesi 9-14 metr ýetýän şemal üfer howa gijesine 9-14 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýl bolar. Daşawur welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, günörtü günni ordan tiýilesi 9-14 metr ýetýän şemal üfer howa gijesine 9-14 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýilesi 9-11 metr ýetýän şemal üfer howa gijesine 15-17 gradus, gündüzüne 30-32 gradus maýl bolar. Yurdumyz boýunça aprel aýynyň 20-çyny magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini todan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 8 göterim artmagy bilen baglanşyk. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak üçin agyl borun örtüklerini ulanmagy. Şerde ýap basyny howanyň derejesini ütgeýäniň nazar al. Basly örägeinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler. Bu ýetdigünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip batsyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar getişimizi jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşürýär. Ähli düşün özünni bolsa halkyň bähbeýdi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň ýerleşler.